Gow sosiologları yok. Şonuň üçin bu zatlara kendi düşünen oklar. Näme bolup berenler. Ýa biz aýdýas bärden belki bir zatlar öğrenirler. Ýani indi giçde ýygyny ýetgedip bolmaýar. O şeýle ýanky umuman iki näme aýryp bileriz jemgyýeti ýanky erkin aýallar köp zat üýtgetme nemesi bar, güýji bar, özüň düşünjelerini nemesini hiç ýygşyrgandyran oklar aýdýarlar. Ýurdun içindäkilere görä. Ýurdun içindäkiler o bu zatlara düşünen ok gaýta şeýle bir zat bar. Indi köp adam başgalasy täzelenjek diýilen ýere geleli. Sen ýanky aýdan ýeriňem bar içinde. Käbir zatları fark edip başlaýar da, gözüne görüp başlaýar. Ýanky aýtdylar, bäriniň aslında ejizdigini görüp başlaýar da. Bir neme bir gyz okuwa beldi şu nemede. Gurrun berýär, täze gelip dursaň. Ejesi bilen kakasy taşynda işläp ýöreken, bilen oken gelse ikisi aslında aýrylyşypdyr. Ýa bir näçe wagt bolupdyr. Ejesi bir türk bilen durmuş urjak bolup ýöreken. Soň muny görüp şok bolupdyr. O şeýle bolmaly da. Soň ýanky kakasynyň bir hil iňrenip gören häsiýeti bar eken ýurdun içinde de. Soň şu häsiýeti bularyň arasyny bozupdyr. Soň bozandan soň ol aýalam uzaklaşmak bilen bolupdyr da erkeň ejiz tarapyny görüpdir. Ýurdun içinde bolan bolsa-da başga çäresi bolmasdy. Şol öýüň içinde jeýdip geçmeli boldy da. Şeýleräk bir zatlar gurrun berdim. Kän zatyny gurrun berme gerek ýok. Ýanky gurrun berip durmaýyn. Şeýleräk ýagdaýlar bar. Indi edil şuna benzeş. Esasen şu diňe äri ýa-da diňe aýaly ýurtdaşynda işläp görenler bar. Ine şolaryň maşgalalary köpsü. Mene bilmedim, san vermek ýalňyş bu nemede, ýöne düşünükli bolmasy üçin, bir pikir edilmesi üçin 90% belki de maşgalalar bozulup täzeden gurmaly bolýar da.